Hemra eýläp men namardy. Birja zaman ýörmüşem, dözüp onuň her derdine kyllyk işin görmüşem. Bir zamanna bir gül gelip hasyl boldy bagyma, neýleýin men ol sowsany andalyba bermişem. Ol andalyp şady horram boldy güle sataşyp, aklym kesmey ne hekayet barnyndan sormuşam. Diýdi perwana menem aşk elemne baş goşup, bu sowsanyň derdi bilen özüm nara urmuşam. Gelip şeytan alıp gülü ataş içre atar bolly, suzanyny men unudup ataş içre girmişem. Can tenim barını häkster kıllı ataş, badı sava öwser bolly, asmana sowrulmuşam. Magtym uly, akmak oldum, nadanlygym ýegeken, erse elem bile gezem, bu okwala begenmişem.